Hemejäde salam, men Altyn. Habarsyz galma gepleşýärmiziň 223. bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, täzeliklere wagt ýitirmänjek başlajak ýöne sizem aktiv şekilde like goýmany unutmaň. Bugün täzeliklere Azat Dönmezov bilen naşlaýas. Dostlar, Azat Dönmezov Ýüregim adly täze albomyny hödürledi. Bu albomunda öň dinläp görmedik hem aýdymlarymız we şoň üçin sirkasyny aşakda goýup geçýän. Yüreğim, yüreğimin hafiyetimizden seviştiğim yaraşyat. Yüreğim, yüreğimin hafiyetimizden. Inniki täzeligimiz Ural Yusupov'dan täzece klip Başıma Bela. Urala şu gaýpy men başyma belada. Aýdymyň pirpewi TikTok videolarda bet bolja beňdeýär. Başıma bela, başıma bela, boynum geleceğim. Yanıma gele, gelsin geleceğim. Ruslan Abdullayev Selvi Toklyjova bilen täzelik hödürläpdir. Она мне нравится. Если докажешь, что любишь меня, о мама мия. Она мне нравится, вот она красавица. Она мне нравится. Bu täzeli aslında geçen hep aýtmalym ýöne unudypdyr. Kuwat Dönmezov bilen Emirgen birje göreýin. Seni barca edip göreyim. Yine barca edip Kakış Amandurdiýew Mahymjan aýdymyna mut video hödürläpdir. Daranın zıbılanın ödün alacakmı bu canı. Gamçı derlerin rüyarın kara saçlan cadılar. Kirpikleri hamzalı yarım. Dostlar, beýençi Öräf YouTube kanalynda bir näçe cover hödürläpdir. Gelin dinläliň. Olur ya, yollar ayrılır sen yine de beni unutmaman ol ya. Boş gelir bütün hayalleri, gözlerim bağdaşmıyor konuyla. Hip hop dünýäsinden gow täzelik Stizen bilen täze ýüz täzelik hödürläpdir. Ady ýok. Bu klip barada öz pikirimi aýdyp geçjek, üýtgeşik hip hop aýdymyna laýyk bolupdyr. Berekella oglanlar. Enne seydi korkudur ya derece. Türkme rap geçmiş bana bağlı gelecek. Yeah. Ödündüm, ağır menin adım, yadırdım. Dinlep şol vurdu. DJ-lere serede täzelik ýzyna täzelik hödürlüye DJ berdi. Inni gelýär halkaýdym taýma Hemra Recep öz dinleýijilerini täzeliksiz goýanok canly ses altyň biri. Aklım alli, altin diri. Her bakışıya derde deri. Ay yüreğimde. Enfo şarjyna Söhbet Jumayev ve Doğan'ı sap bilen başlaýas. Dolanırın Ece. Yaşayan kazarmamın öyüm ekeni asıl. Eline geçti bir yılım, gali yine 4 pasıl. Ağla ditme, ağlama hiçin. Vakt geçelim dolanırın Ece. Gözüm yolla yatmadın gece. Dostlar, arada Maral Durdiýewa öz Instagram sahypasyna Enes Recepov we Akgözel Maşidova bilen täze çykarjak aýdymlaryny bölük paýlaşypdylar. Ýadyňyzdamy? Ana şo aýdymyň dol görnüşi YouTube'a ýüklenni, görüp bilersiňiz. Gidem ananmam bu yalan sen yalan oynuna. Boş yere göğne değişme. Sonu yok dünya bu beşin yalancı. Ananmam bu yalan sen yalan oynuna. Boş yere
Batır Muhammedov'dan täze cover yaşamam kalmasın. Otlu güllerim soğur külünü, dökür yaşamam kalmasın. Dostlar bilýän jeytini täze gepleşin çıkarmakda biraz geç hally. Ýöne yetişmän nurlar innikepden 4-nji güni nesip bolsa bet gepleşik bolar Firuza Roziyeva bilen. Inni gelýär iň gowşajyklaryň biri könüleri ýatlaşajygymyza könülerimizi DJ Bega bilen başlaýar. Tanamadyňmy? Yine bir könür ýatlaly Kerim Gurbanalyw Türkdäki konserdi bilen. Ayya ayya gülli ayya ayla dur ayla fikirler duraya ayya ayya yelimden güller tutaya ayya ayya gülli ayya ayla dur ayla. Inni gelýär tesirleri okumaşajygymyza ilkinç tesiri ýazyp bayrak gazynan dostumyz Mawtumuly. Men birinji meýetama ulysynlykleri arzu etýän size diňe öňe köp sag bolun. Instagramdan bize ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Toyjan Hemrayew. Raşiýadan salam, meýetama işiňizde üstünlük diňe öňe. Bu gezekde ýetişip bilmedim birinjiliga. Köp sag bolun. Indiki gezek yetişersiňiz nesip bolsa. Yine bir tesirimiz Gelli Murat Amar Muradow. Altın saçlı altın. Salam işiňizde üstünlük meýetama iň gowy gepleşik. Men her gepleşiňizi görýän gaty gowy. Köp minnetdar. Inni gelýän soňky tesirimize üýtgeşik ady bilen Firuza soragym. Bala diýme diýen klibini kim oýlap tapdy? Gynansak da Firuza bilen gepleşigimizi uje çekdik. Yakın günlerde hökma siz bilen paylaşar. Dostlar, habarsyz galma gepleşigimize täze şahajyk goşalyňmy? Sizin pikiriňiz näme? Hökma tesirlerde ýazyň. Şeýlelik bilen dostlar, bölümimiziň soňuna geldik. Indiki bölümde görüşýänçä özüňizi gowja serediň. Hoş sag bolun. Altın bilyas dostlar, altın telefonum vardı. Ne alaka? Görünýärmi? Näme zyňaýmasyn? Aşağıdan tut. Ona men rahat edeceğim seni. çelip ýetdirdi. Tamam yazdı şunu yalan. Kış. Näme? Möjegom. Bu şarlar näme? Burada etdiňizmi parti marçy? Tamam. Haçan? Men ýokam. Görmän men waham etmerdiňiz. Näme bolýar? Toydan altın veri. Ne? Altın veri. Altın veri vermeyi. Ýangyş ýazypdyr. Muslman okar ýalapdy. Boşlagacını sağ. Söhbetçi mayfolaýmasyn. Ştaýa bir möjek we uçup bidar etdi-de. Täzekden habarsyz galma